Saparklyň Türkiýeden nähili deport bolanyny bilýäňizmi? Ýa ota kim neme basanlaryny eşitdim men türkde muny ony. Hawa. Näme üçin näme üçin basyldy? Onam şu Nyýaz zapros eden soň onam neme aglap oppozisionerlere aglap jaň edenini maňa kim Nyýaz Nyýaz bilen Nyýaz bilen hiç hili nemesi ýok. Men diýä alty alty aý oturdym. Hä, näçe diýä? Owa alty aý oturdym diýä. Aslynda iki ýylmy bir zat oturdy. Goýsa? Owa, Türkiýede. Türkiýede karoçe Bursa tarapynda bolmaly ýalňyşmasam ýa-da Bodrum tarapynda willasy bardy munuň bilýäňizmi? Ýok. Bolsa? Sapar Yklymsow. Mhm. Häzirem dur o willasy. Soň karoçe İstanbul Anadolu, Anadolu ýakasyna seredýän e, Mehmet Eýmenler diýen nemeler bar, mafiýoznikler bar da. O wagtlar ösüp oturan wagtlary olaryňam. Sapar Yklymsowlar bilen tanyş bular. Mhm. Da, hatda efirinde-de gürrüň berendir. Eý, Mehmet Eýmenler diýen bir tandym bar, türk tandygym bar diýip. Ine şo. Soň bularam Sapar Yklymowyň gany suýuklygyny bilýärler. E, pulam bar Sapar Yklymowda. Näme edýärler? Aý diýýär, dawaýte diýýär, sen öýüňe diýýär bir sany diýýär, willaň uly diýýär, öýüňe bir sany işgär al diýýär. Gyz işgär al diýýär, öýüňi diýýär, temizlik etsin diýýär. Sagyny soluny süpürip, çisdiläp dursun diýýär, çistota seretsin diýýär, myhmanlar gelýär zat diýip. Garaz, Sapar Yklymowyň gulagyna makarona asýarlar. I bir sany aýaly ugradýarlar, bir 30-35 ýaşlarynda. Işe. Sapar Yklymow ganly suwy bar. E, aýalam şoňa e, şoňa ýaraşa düşündiňiz. Sapar hmm. Yklymow gelip arkadan ýapyşýar muňa. Gyzam dawa açýar. Ya Türkiye'de de tecavüzden gidende konkretni gidýär. Bilýäňizmi, iznaslenýeden gidende. Öldürme öldürip bilýärler de içeride namus dawasyndan zatdan. Hawa. Tim bol çujoý, pul bar. Ýaňky Mehmet Eýmenler orta girýär. O arada Mehmet Eýmen, sebäbi olaň nemesi igrasa bu. Olar neme edip otyrýar, plany olaňka. Hmm. Olar orta girýär, dawat edýär biz sen diýýär, spasat edýäs, her türli neme edýäs, ony edýäs, muny edýäs. Şu arada willany Sapar Yklymow karoçe bir türsüde, bir maýkada goýýarlar türmede. Hmm. Ana ondan soň Äý diýýär, O kim Abdykulyýewe ýazdym, oňa ýazdym, syýasat zat diýip. Hatda Abdykulyýew hem kitabynda ýazypdyr-a, bilmedim, men okamadym da ony. Sapar Yklymow ýok ýerden diýýär, meni çykaryň haýyş edýän, gerek bolsa oppozisiýaňyza alyň zat diýip ýazypdyr-a. Aýdylyşa görä. Şo sebäbi ýokdy dagy. Ondan soň Türkiýä girişi ýasak ol adamyň. Ýöne näme diýýär? Indi liçkada gürleşende aýdýar, Eý, şu haramzada türklere diýýär, ynam ýok-aý diýýär. Öňem bir oýuna gelip aldym-da men şulardan zat diýýär. Goýsa? Hawa, siz näme diýip, Sapar Ykymow, oho. Ýöne nemesi güýçli. O, o tarapyny aýdyp bilýän mesele. Dwiženiýe etmeli bolsa ýaňky ýaly serediň, kagyza ýaz, ýak, zat diýip. O taraplarda güýçli, mikro matematikda.